Hemmämiz el çarpyp, Jeren Durdyýewany garşylaýarys. Hany Jeren dogan, baş üstüne! Balkana barýan bular başgaça. Aý, çolaja ýerde gyssanym, At çünki garap gyssanym, Bäri gel bäri, A bäri ştap gel bäri, A konkretno gel bäri. Görýäňmi? Heý-huu, bular öle gaýdy diýýär daňyrdan geläýýär. Biziňkilerem özüňiz bilýäňiz, biziňkiler azajyk Ahal ýoly bular gönümeliräk bolýar-da, hälem aýtdym-a. Göni golum salyp ýakaňdan niýe ýediň? Aý, daňdan bardym ýanyňa diýenimi etmedim diýmänmişiň, hamana diýip. Bir gezek diýýärmi, diýenokmy, näme bilen näme diýenini. Bu ýol şeýleräk bolýar. Bagşylar diňleseň hersi özüçe. Ýöne ýaňky aýakçy gowudyr. Her gezek şu saryklar aýdym aýdýar, şu aýak göz öňüme geliberýär-de bir hili bir. Ýaňky aýakly gidip barýan. Şu ýerde zenanlar otyr, zenanlar üçin hem bir degişme aýdyp bereýin. Siziň gowy görýäniňiz şu. E, zenanlaryň bir häsiýeti bar ýigitler. Bular adamsy gowam bolsa razy däl. Erbedem bolsa närza bolýar, gowam bolsa erbet, Erbedem bolsa erbet. Bir görenok zenanlar özara üýşýärde maslahat edýär diýýär. Içinde-de bir ýeser nohur zenan bar diýýär-de. Şo başlaýar diýýär gürrüňem. Ha, ot almyşlaň hemmesinem ot alsyn. Biz gideliň bu ýerden diýip diýýär. Zenanlar aýdýar, geliň diýýär biz öz başymyza gideliň-de erkeksiz ýaşalyň. Hiç hili erkek bolmasyn diýýär. Diňe zenanlar bolalyň diýse ýaňky nohur zenan gideliň ot almaşlaň hemmesindenem netije ýok. Gazalinada bir ýerden çykýar diýýär öllüge çydar ýaly. Çydamok-a gidele. Öldürdiler-ä. Ýog-a, ýok diýip diýýär ýaňky. Bir ýerde gara gyz çykýar gyzlar. Eh, gidilýän bolsa menem gideýin. Ah, nirä barýaňyz? Ah, eh, hiçsinde netije ýok. Menem äkidiň diýip diýýär. Bulam bulaň yzyna düşýär diýýär. Ýaňky ýeser nohur daýza-da öňlerinde gitýärler bular biz özbaşdak aý aýallar bolup ýaşajak diýip gidýärler-de göni iki hepde hezil edip ýaşaýar diýýär bular. Aý barýalar welin, bag, bakja, saz bar, aýdym bar, iýseň bar, içseň bar. Näme diýseň bar, ýöne erkek kişi ýok-da. Iki hepde hezil edip ýaşaýarlar. On bäşilenji gün ýaňky nohur daýza başlaýar-da, özi ýa bir zada ýetenok. Ýetmedi, ot almyşlar, bolsa hem erbet, bolmasa hasam erbet eken. Ýetmedi diýipdir ýaňky. Bu Gazalina bulam saçyny tüwürýär, öldüg-ä, öldüg-ä, heý, beýle bir zat bormy, bolmaz-a, bolmaz-a. Ýaňky gara gyz çaşyp barýar diýip, eh, meni Allah getirdiňiz. Beýle bir zat bormy, это ужас diýip, ýaňky. Bol-a, bol tap diýdi ýaňky Gazalina. Nohur zenan ýeser-dä. Häzir men çeňňegimi ataýyn, belkem biri düşer diýip çykýar diýýär. Aňryk barýar ol, äý, bir dag ýalyna bir goç ýigit gelýär diýýär aňyrdan, daýaw. Ýaňky tutup getirýärler zenanlaň arasyna. Getirýärler weli ýaňky gelen ýigit bir tost aýdýar. Hormatly zenanlar, erkek kişi diýeniň bir deňiz bolýar. Zenan maşgala balyk bolýar. Balyk bolmasa deňiz ýok. Deňiz bolmasa balyk ýok. Deňiziň suwy bolmasa balyk ýüzüp bilenok diýýär welin, aňyrda bir daýza towuýyp otyr diýýär-de ýaşulyrak aýal diýýär. Näme diýdiň jigi? Näme bolmasa näme ýok diýdiň? Daýza, deňiz bolmasa balyk ýok, balyk suwsuz ýaşap bilenok diýýär. Goýsana brasok. Bizem hany 20 ýyl bäri suw göremzok onda-da öläýemzok. Ýaşap ýörüs bolýan zat ýok. Baý suwsuz ýaşaýas ha. Syrymyzy bildirmän gezip ýörüs. Ýaňky ýigdem aýdýar, ýok, daýza. Men siz ýaly kapçony balyklaň gürrüňini edemok. Men gyzyl balyklaň gürrüňini edýän. Hudaýjan, mydama. Zenanlarymyz gyzyl balyk bolsunlar. Şu deňizlerimiziňem hiç haçan suwy gutarmasyn. Şu suwlary joşsun dursun bizem içinde ýüzelik. Suw köpelsin, balygam köpelsin. Hudaýjan hemmäňiziňem ömrüňiz uzak bolsun. Şu gün şu halypany gelip gelipsiňiz ne, ýigitler, gyzlar. Taňry ýalkasyn sungata sarpaňyz üçin. Bizi söýýäniňiz üçin. Bizem elmydama siz bilendiris. Siz bizi söýmeseňiz biz ýokdurys. Siziň bar günüňiz biz bardyrys. Şoň üçin hemmäňiziň ömrüň uzak bolup Hudaýjan gapyňyzda toý bolsun. Toýlarda gatnaşalyň. At gir baga! Sag boluň.